Jin. Vah, yigit, men o köp vaqtlar qarashdim. Dinleyelim, boyuna gel. Jin. Men boyun almalıyım. Men utuldum. Men yerin yüzünü en acayip söyleyen qaydım yetirdim. Men düğünden başka naplar estim. En Melikani ehli yarışlarda utuptum. Yönü, Vezirin ayali Zanozi Zafar Şan köşkününe peyda boldu. O Melike bile bir zatlar apşırdaştı. Son Melike, sen toydunun men yeki tek kayışımı yerine getirmeye tayar mı dedi. Men tayar dedim. Onu köşkün alınaki boz yatan yere bağ et dedi. Bunu öngden arzu ediyedim dedi. Men sana bir gece günü pul yüzü veriyen idi. İçi qarğanın. Yine şu yerde men Melike'nin kayışını yerine getirebilmedim. Men utuldum. Jin, bana mehribanı olmama akıl etmeye kömür et. Men bu maskaraçılığa sıda bilmen. Men elimi qalqatıp koy versem, şu boşluktaki hemmeyeden bağlar göm. Yani çünkü menden yeka gözemem yenmeyi kayış edemem ha? Kalkan bana onu ödün o. Erkek kişi öğretecek işlerini ödü başarmalıdır diyedi. Sen aytsan ayttın. Inni Melike ne maydar kal? Vay, men nerede? He, inni ehli zatlar doğru çıktı. Vezir Zanozi Şapordağın bu işler ağlar okun iş diyeler çin ekenne. Teygi pek bulmalı. Hay kamçık bir cagar. Sen ağzaran saygar bilen ha. Sere. Men bu yigit için hemen adet bilecek. Yönüm bu bana ruhsat verin ama. O şey için hemen adet öğretmek istiyor. Enni olsa, men sen neyini isteyen biletim geliyor. Yönü şunun ait. Eğer hazır sen öz toy meylini tasdiklasan, ta miras düşer olur yani. Men öz razılığım bilen. Hemen kıyım Melike razılığım bilen. Men seni kıyım Melike Can'a eğlendireceğim. Öldürücük diye. Hükümdar. Men hazır Melike bilen toy tutmağa razıçılığım berk bilecek değil. Ya tüyüz soraydı. Dur sana. Vay kıyım Melike Can. Dursanız lan. Men razı. Yönümün kakamın ak patasını arasın beliye hükümdar. Baştan şey diyeyim hele. Kaka? Mehmetcan, oğlum. Esselamu aleyküm hormatlıyım. Ve aleykümselam. Çakım çak bolsa siz şu öyün hocayını olmalı. Amen oğlum olsa sizin mihmanınız. Aytsanız lan hormatlıyım, ben oğlum sizin göğünüzde adınızda degayene derler değerine. Takallar, ne mi? Aytsanız lan, men Mile'de. O beni tanarım. Paşam gelmesek miydi gene? Men Şadaferi. Bir de men köşküm. Bu golfe men yeke takkıydım Melike Can. Sen oğlum olsa hormatlı, akıllı mihman. Sen ak patan alma için men kıydım bilen yani toyun toktattı.
Men oğlumun saylanı bilen radylaşyan. Edepli, ekramlı maşgalany öz ocağıma şatlık bilen kabul edýän. Ýören owy. Gelinimin ayağı düşsün. Ýene gadyrdan goý sen oglum ilki bilen tagtda oturup görsün. Ol muňa halal ýarşdan münasip boldy. Gyýdym Melikam bolsa maňa miras düşer, aktyk berer. Goý şeýle bolsun. Bir zarçylary dünýäniň şar tarapyna uradym. Bagtyar Melikanyň hem Mämmediň toý dawaratyny goý dünýä zar etsinler. Men tabilimdakylar paçanyň mehmanlary üçin toýa taýýarlyk görsünler. Goý her bir raýat biziň toý şahatlygynda şahatlansyn. Sakallar, ýaşlary ikçek goýaýaly. Biz sizem bilen gurrun yetik ýaly. Ýör. Men sana şeýilge murkudy. Ýerim. Mehmetcan bilen Şahyr Melikam toýy 40 gece günlap dowam etdi. Şahzada Mehmet bilen Şahyr Melike. Çigin çözmek üçün hemme barmaklaryny bile tutmagyň geregi ýok. Jyn, sen näme pikir edýäň? Beýleklerim ödeden işler üçün almytlaryny almaga wagt bolum hadýam. Wagt boldy jenap. Mehmetcan. Günäm bağışlar Mehmetcan. Men sizin günäňizi geçip biljek däl. Sebäbi sizin her biriňiziň aýdan sözüňiz yalan. Men bu zatlara özüm şaýat boldum. Jyn, sen maňa hazyna eýeçilik etmäge ruhsat berýän. Ruhsat berýän. Tapılan sandıkta hazinani şehir gazynasyna tapşyryň da ila tarasyna paýlan. Bulary bolsa guýulary arassalamak üçin işe çekin. Bizim paçalygymyza gelýän ilçiler ýolly arassa guýdan suw içsinler. Äkidiň bulary. He. Bizim günämiz ötüň. Sen mi dedin gelin? Bu şey Tankerde Hani olmadı ki sen Yuvaş olun. Bulara boş yerlerimizi tavşırsak adaletli olur deyip pikir edýän. Doğrusu bağları gülletmek için dilin bilen işlemen, elin bilen işlemeli. elimiz bilen işler. Sen karşıda gerek. Äkidiň bulary. Indi men öz dostumyň hyzmatlary üçin serpay yapjak. Men sen üçin näme edip bilerin jyn? Aýdym aýt. Dinlejegin aydın bolsun. Sen näme meni undaýdyňmy? Men sana isleseň asmana yıllardan boynuňa monjak edip takaýyn. Men sen laçynыңda gezip edip görmege arzu edýän. Elbette sizin hemmäňiz bu bagty toýa gatnaşansyňar. Men bolsa bu jarly kitaby öz ýerine goýy. Bütün kitaby ata babalaryňyza mokandyr. Geljekde oğullaryňyz, agtyklaryňyz, olaň oğullary mokarlar.
Yaşadık dostlar. Köp bilen geçmege bilen Cariň asarynyň död eliňizdeligine düşünürsüňiz. Dostum sever yaradırmış yolumda, Diňetin pikrimde oyumda, Kara göz galam gaşım, ardıly bagyt kuşum, ak yar uğrumda gözlerimden yaşım.